We Taňry gündogarda Adende bir bag ýaratdy. We Adamy ýaradyp ol ýere goýdy. We ol bagy suwarmak üçin Adenden bir derýa çykdy. We ol derýa bölündi we dört şahamça aýryldy. Biriniň ady Pişon, ikinjisi Gihon, üçünjisi Dijle, dördünjisi Ýefrat. Ýokardaky setirler dört mukaddes kitaplaryň biri bolan Tewratdan alnan setirler. Bu ýerde bu setirleri okamagymyň sebäbi bir sany derýany siziň ünsüňizi özüne çekmekdir. Gihon derýasy. Tewradyň üstünde işleýän alymlar Gihon derýasynyň Amyderýa bolup biljekliginiň ähtimalyny aýdýarlar. Indi siziň kelläňize Gihon bilen Amyderýa baglanyşygy nireden gelip çykdy diýen pikir gelip biler. Araplar Amyderýaga Jeýhun ýa-da Jaýhun, Jihon diýipdirler. Şonuň üçin-de, Jeýhun bilen Gihon sözleriniň aýdylyşy meňzeýänligi üçin Tewradyň üstünde işleýän ylmy barlagçylar Tewratda geçen Gihon derýasynyň Amyderýa bolma ähtimalynyň bardygyny aýdýarlar. Ýöne munuň nädogry ýa-da dogrudygyny kesgitlemek mümkin däl. Türkmenistanyň iň uly derýasy bolan Amyderýa ýaşy boýunça-da juda gadymydyr. Heňňamlaryň dowamynda bu derýanyň birnäçe adynyň bolandygyny taryhy maglumatlardan bilýäris. Aleksandr Makedonskiý ýa-da gadymy grek syýahatçylary bu derýaga Oks derýasy diýip belläp geçipdirler. Munuň sebäbi Oguz hanyň ady bilen baglanyşyklydyr. Ögüz, Ügüz, Oguz sözlerini ýewropalylar Oks diýip aýdypdyrlar. Belli bir döwürde oňa Çaýhun derýasy diýlendigini-de çaklamak mümkin. Çaýhun ady derýa manysyndaky çaý sözi bilen taryhyň belli bir döwründe eždatlarymyzyň göteren Hun adynyň birikmeginden emele gelip, Hunlaryň derýasy manysyny berýär. Soňra uzak ýyllaryň dowamynda bu adyň birinji bölegi biraz ses üýtgemesine sezewar bolup, Jeýhun görnüşinde biziň günlerimize gelip ýetipdir. Amyderýa ady bolsa häzirki Türkmenabat şäheriniň çäklerinde bolan gadymy Amul şäherinden gelip çykypdyr. Bu derýa gadym döwürlerde Amul derýasy diýipdirler. Wagtyň geçmegi bilen Amul derýasy sözi Amyderýa sözüne öwrülipdir. Dünýäniň iň uly derýalarynyň hatarynda Amyderýa 36-njy ýerde durýar. Amyderýanyň uzynlygy onuň ýokarky akymlary bolan Penç, Wahş derýalaryny-da hasaba alsaň, jemi uzynlygy 2540 kilometre ýetýär. Iň uzyn aralygynyň, ýagny müň kilometr biziň döwletlerimiziň çäklerinden, galan bölegi bolsa Täjigistan, Owganystan we Özbegistanyň çäklerinden geçýär. Amyderýanyň esasy goşundylarynyň biri bolan Penç derýasy Wahş bilen Pamir derýalarynyň birikmeginden emele gelýär. Beýleki bir esasy goşundy hasaplanylýan Wahş derýasy bolsa öz gözbaşyny Owganystandaky Hindiguş daglarynyň demirgazyk ýapgydyndaky 4900 metr belentlikde ýerleşýän Werewskiý buzlugyndan alyp gaýdýar. Amyderýanyň esasy goşantlarynyň biri bolan Penç derýasyna baryp guýýan Pamir derýasy bolsa öz gözbaşyny Täjigistanyň Pamir daglaryndaky Zor kölden alyp gaýdýar.